Doğulan günü 29 fevralda olanlar el kaldırsınlar, mümkün olsa tesvirde hem yazsınlar. Şu günün ne için zerre olduğunu bilýäňizmi? Dünya her gezek öz okunda aylananda bir gün yaşayarız. Gündelik ritmimiz şuna esaslanýar. Dünya bu hareket edýärke, günün daşından aylanýar. Bunu hem takminen 365 günde de 365,242 günde edýär. Indi kosmonavt dostumuz bilen düşünüşip, her yıl kosmosda günün töwereginde yerin şol bir ýagdaýynda duşuşmak kararına gelsek, ululan kalendara ve vaktimize göre gelin 31 dekabrda gece 12'de duşuş olayım. İndiki yıl bu kosmonavt dostu 5 saat 48 minut 46 sekund biz garaşmalı bolýarys. Sebebi günün daşından aylanıp şol bir ýagdaýa gelenimizde saat gece 12 däl, ýerden 5:48 bolýar. Dünya güneşin töwereginde 365 günden bir neme hayal aylanýar. Onu tegeleklesek takminen 6 saat. Ondan kän zat bolmaz diýip pikir edip bileriz. Ýöne bir näçe milliard ýyl ozul bir jisim dünya çakmışdy. Geçmişde dünya dik aylanýarka, bu helakçiligiň täsirinde aylanma oku bilen orbital okun arasında burç emele geldi. 14. asırda İbnül Şatir adlı astronom bu burçu 20,4 derece hasatladı. Emma her 41 bin yılda bir bu burç 22,1 bilen 24,5 derece ütgeýär. Bu meýil sebäpli dünya güneşe ýakynlaşan wagty Demirgazyk ýarymşarda gyş bolýar we dünya güneşden uzaklaşanda günorta ýarymşarda gümüş bolýar. Başgaça aýdylanda kiçijik ýaly hayran galdyrjy görnüş ýyllyk ritmimizi keskitleýär. Eger goşmaça 6 saat tegelekler bir ýyly 365 gün alsak näme boljagyny bilýäňizmi? 2750-nji ýylyň 31 dekabrynda täze ýyly sowuk gyş güni däl-de iýul aýynyň ysysynda gerýäris. Has möhimi ritm pasyllara görä köp ugurlardy. Esasen oba hoçlugynda bozulýar. Şu sebäpli adamlaryň gündelik ritmini keskitleýän, gece gündüzün we ýyllyk ritmini keskitleýän pasylların arasında sinhronlaşmagy üpjün etmek üçin tegelekler bilmeriz. Buna derek bu çärek günleri 4 ýylda bir ýygnap dolu gün hökmünde kalendarymyza goşarys. Bu proses interkalasiýa ýa-da emboliýa diýilýär. Hawa emboliýa sebäpli käbir ýyl 365-den 366 gün. Goşmaça ýyllar diýip adlandyrýan bu ýyllary hasaplamak gatansa. Şol ýyl olimpiýa oýunlary bar bolsa, bu goşmaça ýyldygymyzy anladýar. Ýöne geçen ýyl koronavirus sebäpli olimpiýa oýunlary gejikdirildi. Gejikdirmek mümkinçiligini göz öňünde tutsak, bize has durnukly ve has ýygtybarly salgylanma gerek. Matematika ýaly. Soňky 2 sany 4-ü galansyz bölüp boljak ýyllar goşmaça ýyllar. Emma 365 gün 6 saat aslında tegelekligiň netijesinde ýetýän bahamyzdyr. Hakyky bahasy näme? 365 gün 5 saat 48 minut 46 sekund. Bu ýerde hatta 11 minut 14 sekundun tegelek tapawudy hem uzak möhletde pasylların ritmini bozup biler. Şunun üçin goşmaça ýylyny hasaplamakda aýratyn düzgünler hem ulanylýar. Yüzden köp bolan ýyllardan diňe 400'ü galansyz bölüp boljak ýyllar goşmaça ýyllar. Meselem 1600 we 2000-nji ýyllar goşmaça ýyllar. Ýöne 1900 ve 2100-nji ýyllar goşmaça ýyl däl. Şeýle bolsa, bu hasaplama ýeterlik derejede bolman soň, galan 400'e bölünip bilinjek ýyllar goşmaça ýyl hasaplanmaýar. Mysal üçin, miladymyzdan soňky 4000 we 8000-nji ýyllary 4 we 400'e bölmek mümkin bolsa da goşmaça ýyl bolmaz. Nüs berseňiz elmydama 4'ten geçýäris. Bunun 4 pasy bilen hiç biri baglanşygy ýok. Ýöne pasyllaryň sinhronlaşmagy ütgemez ýaly edýäris. Hemmezada düşündük welin fevralyň günäsi näme? Näme üçin beýleki aýlar 30 ýa-da 31 gün alýarka? Fevral diňe 28 we 4 ýylda bir 29 gün. Rimliler sebäpli. Häzirki wagtda ulanan kalendarymyz göz başyny Rimlilerden alyp gaýdýar. We biziň eýýamymyzdan öň 750-nji ýyla çenli Rimliler bir ýylda 10 ay ýeterlik diýýärdiler. Olaryň kalendary mart aýynda başlaýar we dekabr aýynda gutarýar. Yanvar we fevral ýok. Başgaça aýdylanda, gyşyň şol günlerinde hiç zat etmedikleri üçin günleri hasaplamaýarlar. Sonra biziň eýýamymyzdan öň 750-nji ýylda bir padişah gelip, yanvar we fevral adly 2 aýy goýalyň we hersine 28 gün bereliň diýýär.
Aydışın Aytmışveli'nin yönü fasıllar bilen hakikatların arasında sinhronlaşmayı kazanıp bilmediler. Kän vaxt 354 gün, kәte 355 gün yaşadılar. Ve en sonunda Julius Caesar gelip bundan belek bir yıl 365 gün. Kalan aylarda şuna göre 30 ve 31'e tamamlayın ve kalanında fevralda 28 bolup kalsın. Kän vaqtda 29 etip dururuz biz diýär. 29 fevralda doğulmak gelip çıkışı Julius Caesar'a değişli, atı kızıklı ve acayip ýagdaý.